Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 15-nji ýanwaryna fanynda. Aşgabatda Awganistanyň haritlarynyň ferisi geçirilýär. Oglan Makşynyň Fähralary Fiýahat albomy dünýäniň faýlama albomlarynyň hataryna. 55 derece sowukda geçirilen marafon. İspaniýanyň naýbaşçysy Real Madrid ýaly habarlary size ýetirýär. Mehriban tomoşaçylarymyz, geliňizde bolsa habarlarymyz bilen has giňişleň tanışyp olalyň. Aşgabatda Awganistanyň haritlarynyň ferisi geçirilýär. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda Awgan haritlarynyň ferisi geçirilýär. Bu barada Awganistanyň Sowda we Senagat ministrligi habar berýär. Awganistanyň Pajihwo habarlar gurulugynyň habar bermegine görä, Türkmenistanyň ilçisi Hoca Övezow Awganistanyň Sowda we Senagat ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Nuruddin Azizi bilen duşdy. Duşun başynda işeýürler şertlarynyň döredilmegi, şeýle hem iki ýurduň arasyndaky sowda gatnaşyklaryny giňeltmek üçin fergi we işeýürler forumuny geçirmek babatda pikir alşyldy. Awgan ministri ilçiniň ünsüni Awganistanyň eksport mümkinçiliklerini, hususan owa hojalyk önümlerini, daşar ýurt bazarlaryna iýermek mümkinçiliklerini çekdi. Belenşi ýaly ýakyn wagtda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda Awganistanyň haritlarynyň fergisini we işeýürler duşuny geçirmek babatda alalaşyldy. Oglan Makşynyň Fähralary Fiýahat albomy dünýäniň faýlama albomlarynyň hataryna. Türkmen Makşynyň Fähralary Fiýahat adly albomy dünýäniň iň awraýly aýdym fawradiolarynyň biri bolan Mundofonias tarapyndan tutuş dünýäde iň faýlama albomlarynyň fanawyna ýerdi. Oglan Makşady bilen dünýäniň durly künjeginde tanalýan Muhammed Geldi Nijat tarapyndan goloýda işlenen Fähralary Fiýahat adly albomy häzirki wagtda dünýäniň iň awraýly aýdym fawradiolarynyň biri bolan Mundofonias tarapyndan iň faýlama albomlarynyň fanawyna ýerdi. Oglan Makşy bu habar ähli türkmen halkynyň awraýy diýip hasaplaýanlygyny beýan etdi. Ol bu üstünlüğün ilaytada Türkmen milli fenedimizi yer yüzüne tanıtmak için Çekya zähmedimizin yerine düşýänliginiň alamatydygyny ma'lum etdi. Şeýlekem albomy goşan ähli dowaflaryna minnetdarlyk bildirdi. Biz hem Atavatan media toparlygyň adyndan Oglan Makşyny gutlaýar. Awraýyňyz has we belent bolsun. 55 derece sowukda geçirilen marafon. Russiya Federasiýasynyň çäklerindäki Yakutiya sebiti dünýäniň iň sowuk hem daýyazly ýerleriniň biridir. Bu ýerdäki Oymyakon sebitinde 55 derece sowukda yglamak boýunça ýarış geçirildi. 32 adam gatnaşdy. 55-nji gezek geçirilen uzak aralygy yglamak ýarşyna Yakutiya, Moskwa, Smolensk, Kursk, Valdimirsk, Kemirov, Novosibirsk oblastlarinden we Udmurtiýadan turganlar gatnaşdy. Yakutiýanyň howa maglumat gurulugynyň habar bermegine görä, ýarşyň geçirilen güni Oymyakonda howanyň temperaturasy 55 derecede sowuk. Şeýle ýerde howada turganlaryň 38-42 kilometrlik aralygy geçmek üçin mäfleşdi. Erkekleriň arasynda Konstantin Daragunov, zenanlaryň arasynda bolsa Izabella Borisova ýeňiji boldy. Her 5 kilometrden bir çadır goýulyp, ol ýerde turganlara çay, çorba we ýylanmak üçin mümkinçilik döredildi. Oymyakon Yakutiýanyň günnäwar sebitinde deňer derecesinden 741 metr belentlikde ýerleşýär. Yer şarynyň iň bir sowuk ýerleriniň biridir. Bu sowudyň sowuk temperaturasy 1924-nji ýylda -71,2 derece hökmünde hasaba alyndy. Marafon ýarşynyň maksady Oymyakonda fiýahatçylyk ösdürmekde we spordyň adatdan naşar görnüşlerini giňden ýaýratmakdan ibaretdir. İspaniýanyň naýbaşçysy Real Madrid. İspaniýanyň naýbaşy Kuba urunaky ýarşyň finalyna El Clasico derbisi ýagny Real Madrid bilen Barcelona toparlary duşdy. Sauda Arabistanynda geçirilen duşlukda Real Madrid esasy garşydaşy Barcelona toparyny 4-1 hasabyna utdy. Vinicius'un 3 gol geçiren duşunyň netijesinde Real Madrid 13-nji gezek Ispaniýanyň Superkubogyny gazandy. Şah toparynyň düzümindäki türk futbolçy Arda Güler hem topar bilen ilkinji kubogy gazanmagy başardy. Sauda Arabistanyň paýtagty Er-Riyaddaky Al Awal Park stadionuna geçirilen duşuň birinji ýarmy Real Madrid toparynyň 3-1 hasabyna üstünligi bilen tamamlandy. Real toparynyň Vinicius 7-nji, 10-njy we 39-njy minutlarda tapawutlandy. Real'yň 4-nji golunu 64-nji minutda Rodrigo geçirdi. Barcelona toparynyň 2 tek golunu 33-nji minutda Robert Lewandowski öz adyna ýazdy. İspaniýanyň şah kluby Real 13-nji gezek ýurduň naýbaşy kubogynyň eýesi boldy. İspaniýanyň Superkubogy düzgün 2020-nji ýylda üýtgedildi. Adatça bu kubok üçin ýurduň çempiony bilen şah kubogyny gazanan toparlaryň arasynda geçirilýärdi. Ýöne täze düzgüne görä bu ýarşa 4 topar gatnaşdyrylýar. Olar Ispaniýanyň çempionatynyň çempiony,
Çempionatda 2-nji orna ýelen topar hem-de şa kubogynyň finalyna oýnan toparlardyr. Gabanylan alalaşyga görä Superkubok ýarşyna gatnaşan Barcelona we Real Madrid toparny 2,8 milyon euro, Atletico Madrid toparny 1,7 milyon euro, Osasuna toparny 7,5 milyon euro tölendi. Şeýlekem finala çykan toparlary goşmaça 1 milyon euro, kubok gabanan topara bolsa 2 milyon euro goşmaça tölenýär. Hormatly tamaşaçylarym, faýlanan habarlarda we ýetirmeýän habarlarym şulardan ibaret. Şeýlekem saýtymyzdan Owganistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky fewda dolanşygy 480 milyon dollara deň boldy. Türkmenistanyň milli rekordyny gabanan okuwçylary ferga gatnaşdyrdylar. Petronas ökdökünärli dalaşýarlar işe çagyrýar ýaly başga-da köp fanny habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki fany görüşýänçek hoş, sag bolun.